Hökümetara komitetiň umumy mejlisiniň öňsirasynda komitetiň ýol başçylarynyň duşugy boldy. Özara anonsmak ýagdaýyna geçen hökümetdeşligiň dowamynda taraplar döwletara dialogyň häzirki ýagdaýy boýunça pikir alşdylar. Şunda hormatly prezidentimiň we Xitay Halk Respublikasynyň başlygynyň şahsy tagallalary netijesinde Türkmen Xitay gatnaşyklarynyň özara anonsmaň hemde düşünşmeň ýokary derejesi bilen häsiýetlenýän hil taýdan täze tapgyry çykarylandygy aýratyny ýytaldy. Gatnaşçylar soňra plenar mejlis açyp iki dostlukly ýurduň deň hukukly hemde milli bähwitleri nazar almak ýörelgelerini esaslanýan özara gatnaşyklaryň nusgalyk derejede digini kanagatlanma bilen bellediler. Geçen ýyllaryň dowamynda hökümetara komitetiniň syýasy diplomatik, sowda aqsady we medeni insanperwer ulgamlarda bilelikdäki tagallalary utgaşdyrmagyň netijeli guraly höküminde özüni görkezendigi bellenildi. Mejlisiň dowamynda sowda aqsady hyzmatdaşlyk meselelerini aýratyn üns berildi. Xitay köp ýyllaryň dowamynda Türkmenistanyň iň iri daşary sowda hyzmatdaşlarynyň biri bolup gelýär. Şonuň bilen baglykda taraplar harit dolanşygyny diversifikasiýalaşdyrmak, eksport uğurly haritlaryň görnüşlerini giňeltmek we iki ýurduň iş uğurlarynyň arasyna gatnaşylar üçin amat şertler döretmek mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdylar. Energetika ulamy iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan uğur höküminde bellenildi. TV gazyň ägirt ulgorlaryny eýe bolan Türkmenistan, Xitay Halk Respublikasyna gaz ulgamynda odak mökletleýin we strategik hyzmatdaş höküminde garaýar. Komitetiň agdalary hereket edýän şertnamalary ýerine ýetirmegiň barşyny hemde Türkmenistan Xitay gaz geçişi taslamasynyň şeýeklerini, energiýa terişlerini iýermegiň meşgullerini artdyrmagyň geljegini ara alyp maslahatlaşdylar. Ulaw logistika ulgamynda hyzmatdaşlyk mejlisiň gün tertibiniň ýene däwir esasy meseleleriniň biri boldy. Mejlisiň dowamynda Türkmenistanyň senagat puwdawyny öňde barjy tehnologiýalar çekmäge gyzyklanma bildirilýändigi bellenildi. O hojalyk hem ileri tutulýan uğurlaryň hatarynda kesgitlenildi. Innovasiýon ötüşi we sanly tehnologiýalar meseleleri hem ara alyp maslahatlaşyldy. Insanperwer uğur strategik hyzmatdaşlygyň böküm binýady höküminde kesgitlenildi. Mejlise gatnaşçylary bilim, ilim ulgamynda gatnaşyklary mundan welekde giňeltmegiň ähmiýetini nyktadylar. Medeni alşmalar özara düşünşmegi puwtalandyrmagyň möhüm şerti bolmagynda galýa. Taraplar özara medeniýet günlerini, sergileri, dörejilik festiwallaryny ýygydarly geçirmegiň derurdygyny nyktadylar. Taglyk goraş sport we syýagatçylyk ulgamynda hyzmatdaşlyk hem dostluk gatnaşlary puwtalandyrmagy günden-güne täsir edýän şert höküminde nyktaldy. Halkara gün tertibini ara alyp maslahatlaşmagyň çäklerini ählumum ösüşiň esasy meseleleri boýunça Türkmenistanyň we Xitaýyň garaşlarynyň ýakynlygy ýa-da gawat gelýändigi tasdiklanyldy. Taraplar Merkez Aziýada we onuň çäklerinden daşardy, paragatçylygy, durnuklygy we durnukly ösüş üçin etmek maksady bilen iri halkara uramalaryň ilkinji nowatda Birleşen Milletler Uramasynyň çäklerinde utgoşukly işleri dowam etmek barada ılalaşdylar. Mejlisiň netijeleri boýunça gazanlan laýyklary berkitmäge we hyzmatdaşlyk mundan beýlekde ösdürmäge täze iterik berjek resminamalar toplumyna gol çekildi. Olar ilim, bilim, innovasiýon tehnologiýalar, ulaw logistika, medeniýet uğurlaryndan, iki ýurduň arasyndaky hyzmatdaşlygyň 5 ýyl üçin maksatnamasyndan, gaz puwdawyndaky hyzmatdaşlygyň ýörelerinden ibaratdyr. Şeýlegem hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Xitay hökümetara komitetiniň 7-nji mejlisiniň tesbirnamasyna gol çekildi. Duşuň ahyrynda taraplar alınıp barılan işleriň netijelerini ýokary baha berip, Türkmen halkynyň milli lider Gahryman Arkadamyda hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahryman serdarymyzy hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Hemde bu mejlisiň jemleriniň Türkmenistanyň hemde Xitaýyň halklarynyň awadançylygyna hyzmat etjekdigini nyktadylar.